Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdys. Bähmi tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow dikuçordy, paýtatymyzy hemme tarap bilen ösdürmek boýunça alınıp barylýan işler ak mermerli Aşgabatyň durmuş ykdysadyny ösdürilişi we ýurdumyzyň baş şäheriniň durmuş düzümini toplumynyň esasy döwrüwaplaşdyrmagy gönükdirilen taslamalar bilen tanışdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz dikuçordy. Paýtagtymyzda alınıp barýan golunçyk işleriniň depkinlerini, şäheri durmuş ykdysadyny ösdürmäge gönükdirilen giň göçerli özgörtmeleriň durmuşa geçirilişini, şeýlegem ýurdumyzyň baş şäheriniň ekologiýa ýagdaýyny hasy gowlandyrmak boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň işler synlady. Hormatly prezidentimiziň dikuçory ilki bilen Niýazawadynaky Bejeriş maslahat ders merkezine tarap ugraldy. Ýazyrky döwürde arkadagy serdarymyzyň taşygyna laýyklykda paýtagtymyzyň dürli künjeklerine ýerleşýän durmuş maksatly binalaryň döwrüwaplaşdyrylmagyna, olaryň ýazyrky döwrüň tarabyna laýyk derejede injamlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Soňra döwlet başlarymyzyň dikuçory paýtagtymyzyň günorta künjegine saglyk goraşygyna degişli ýazyrky zaman binalar toplamynyň we saglyk merkezleriniň ýerleşýän ýerine tarap ugraldy. Bu ýerde ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministrligine degişli saglyk merkezleriniň toplum ýerleşýär. Täzeçilik häýeti eýe bolan giň göçerli taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi we saglyk goraşlygyna degişli merkezleriň ýerleşdirilmegine toplumlaryň we oýlançykly ýetatda çemeleşilmegi netijesinde bu ýerde insan saglygynyň goragyny durýan ýazyrky zaman binalar toplumy kemale geldi. Munyň özi ýurdumyzyň baş faýlyk hökümine aglan edilen adamlaryň saglygy barada kaladanyň döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň birine öwürlendigini görkezýär. Ýazyrky döwürde bir ýerde ýazyrky zamanyň ýokary görkezijine laýyk derejede enjamlaşdyrylan halkara saglyk merkezleri herek edip, olarda saglyk goraşyň ýokary derejeli lukmançylyk hyzmatlary güdürlenýär. Döwlet başlarymyzy bir ýerde ýazyrky zamanyň ýokary görkezijine laýyk derejede enjamlaşdyrylan neurologiýa hemde endokrinologiýa we hirurgiýa halkara merkezleriniň ýanyna ýazyrky zaman lukmançylyk merkezleriniň üstüne ýetirjek 160 orunlyk halkara pediatriýa merkeziniň gurulmagy teklip edilýän çäklerini synlady. Hormatly prezidentimiň dikuçory soňra paýtagtymyzyň günorta künjegindäki ajaýyp ýerleriň birine ýerleşýän Magtymul Pragynyň medeni selgek toplamynyň üstüne öwrüm etdi. Döwlet başlarymyz guşuçary belentlikden bir ýerde ýaýlandyrylan giň göçerli golunçyk işlerini, dagy tekleriniň awadanlaşdyrylyşyny we döredilen tokoy dowlaklarynyň aýratynlyklaryny synlady. Ýöňde barjy tehnologiýalary işiň ulanmak hem de olaryň uzak möhletli geljege niýetlenilmegi, sagaşyklyk we oňoýlulyk, adamlaryň awadan durmuşy, dürejülikli wekmet çekmegi hem de din jarmak üçin ähli şertler döretmek meseleleri şäher golunçyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýet eder. Arkadagy serdarymyz uçuşy dowam edip, paýtagtymyzyň ýazyrky zaman işegulik merkeziniň kemale gelýän ýerindäki deskalaryň üýe bolşy aýratynlyklaryny synlady. Bir ýerde soňky ýyllarda gurulan dürli maksatly binalar, uzal bar bolan deskalar, şol sanyna üýe bolşy binagarlyk aýratynlygy bolan döwletler köçküniň binalar toplumy bilen bir bitegi sadaşygy emele getirýär. Ýeri gelen aýtsak, ýazyrky döwürde hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda döwletler köçküniň binalarynyň durkuny täzelemek, olary dowlet döwrüwaplaşdyrmak boýunça ýaýlandyrylan işler baty depkinlerde dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde ak mermerli paýtagtymyzyň ýokary ekologiýa derejesiniň üstün edilmegine gönükdirilen toplumlaryň işleriň oňyn netije berýänligini aňladýan tokoy dowlaklary bir ýerleriň tebigatyna gözellik berýär. Munyň özi gönnen arkadagy serdarymyzyň başlangyjy we tapşyrygy boýunça giň göçerli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine toplumlaryň esasy çemeleşilýänliginiň aýdyň beýany bolup durýar. Döwlet başlarymyz Aşgabatda ýaýlandyrylan özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini synlap, şäheriň merkezi künjeginde gurulşygy baty depkinlerde alınıp barýan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň binasynyň gurulşygynyň başyny synlady. Onda döwlet durmuş ulgam üçin taýýarlanýan hünärmenleriň döwrewap bilim almaklary üçin oňoýly şertleriň döredilmegine, ýöňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns berilýär. Ýeri gelende aýtsak, paýtagtymyzyň saglyk goraşlygymynyň ýazyrky zaman merkezleriniň gurulan ýeriniň çägine bugra degişli ýene de bir täze saglyk merkeziniň gurulşygy baty depkinlerde dowam edýär. Döwlet başlarymyz guşuçary belentlikden şäheriň bu künjegine bina edilýän 400 orunlyk halkara tagaldyş dikeldiş merkeziniň gurulşygyny ýerine getirilýän işler synlady. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň dikuçary paýtagtymyzda täze döredilen Daşkent din jar selgäkiniň ýokarsynyň öwrüm etdi.
paýtagtymyzyň ilaty we onuň mihmanlary üçin öz bolşy binagarlyk sowgadyna öwürjek bir toplumda adamlaryň amatly din jalmagy we wagtlaryny gyzykly geçirmekler üçin ähli wirus şertleriniň döredilmegine mühim ähmiýet berilýär. Paýtagtymyzda Daşkent din jar sergiýäkiniň peýda bolmagy, ýurdumyzda halkary hyzmatdaşlarynyň işleňleşdirilýäniginiň, aýratynda türkmen özü gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykarylýanynyň we onuň täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanynyň aýdyň beýanydyr. Arkadaşly serdarymyz paýtagtymyzyň häzirki zaman işgürlük we durmuş düzüminiň kemale gelýän ýeri bolan Demirgazyk günjegindäki disgalar toplumyny tynlady. Bu ýerde Garagum mihmanhanasy hemde beýleki dürli maksatly disgalar bir bitewi binagarlyk sazlaşygyny emele getirýär. Şeýleken bir ýerde häzirki zaman binagarlyk taraplaryna laýyk gelýän iri sowda merkeziniň gurulşygy batı depkinlerde dowam edýär. Onu şäher ilatyna we onuň mihmanlaryna sowdanyň ýokary medeniýetini ködürlemek, ordaş hyzmatlary ýola goýmak, şeýleken merkezde çagyrar üçin oýun güýmençi toplumlaryny döretmek meýilleşdirilýär. Munyň özi ordaş düzümleriň gurulşygyna bildirilýän talaplary doly laýyk derejede alınıp barlyanyny görkezýär. Soňky ýyllarda halkary ähmiýetli forumlaryň, festiwallaryň geçirilýän merkezi hökümine karar edilen Aşgabatda häzirki zaman işgürlük düzümleriniň we mihmanhana toplumlarynyň gurulşygyna ýerul üns berilýär. Munyň özi Aziýanyň merjen şeker gadaplanýan paýtagtymynyň derejesine doly laýyk gelýär. Şol bir wagtyň özünde paýtagtymyzda ýerine getirilýän gurulşyk işleriniň toplumlaryň esasy alınıp barylmagy bir ýerde mihmanhana bilen bir hatarda orduş düzümleriň döredilmegi şertlendirdi. Şeýillikde şäheriň bu günjeginde alınıp barýan işler himme taraplaryň esasy netijeli dowam edýär. Ýazyrky döwürde Magtymly şaýylyň orunyna durmuş maksatly mühim binalaryň gurulşyklary batı depkinlerde dowam edýär. Uçuşyň dowamyna arkadaşly serdarymyz bir ýerde gurulýan halkara fiziologiýa ilmi klinika merkeziniň gurulşygyna alınıp barýan işleriň depkinlerini synlady. Şäheriň merkezi böleginde gurulşyga alınıp barýan saglyk goraşlaryna degişli toplumlarda ýerine getirilýän işleriň gerimi hemde depkini döwrüň taraplaryna doly laýyk gelýär. Bu bolsa gurulşyklaryň belirlenen möhletde tamamlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Şol bir wagtyň özünde merkeziň enjamlaşdyrylmagyna ýören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemeleşilmelidir. Soňra döwlet başçylygynyň dikişleri paýtagtymyzyň Magtymly şaýylyň orunyna gurulýan sowda merkeziniň gurulşygynyň alınıp barýan ýeriniň üstünden öwrüm etdi. Munyň özi ýurdumyzda durmuş ogurly desgalaryň gurulşygyna ägir tuly üns berilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Sowda merkezinde hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ähli wirul mümkinçilikleriň döredilmegi mühim wezipe höküminde kepitlenildi. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günorta günjegine tarap ugraldy. Döwlet başçylarymyz goşuçary belentlikden bu günjekde alınıp barýan işleri, feýilgäkleri we göýek dowlaklary edilýän iýdek işlerini hemde döwrewap binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşyny synlady. Arkadaşly serdarymyz uçuşyny dowam edip, paýtagtymyzyň ajaýyp günjekleriniň birinde döwrewap ýaşaýyş toplumynyň emele gelen we dürli maksatly binalaryň gurulşyklarynyň batı depkinler bilen dowam edýän ýeri bolan Parahat ýaşaýyş toplumlaryna ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Bu ýerde ähli amatlykları özüne jemleýän döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşyklary batı depkinlerde dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygyna mühim ähmiýet berilýänini görkezýär. Öýdüşiň belentliklerini tarap anamly gadam ýan paýtagtymyzyň durmukly öýdüşiniň we özgertmeler maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniginiň aýdyň nişany urulan giňmeçerli gurulşyk işleri ak mermerli Aşgabatyň häzirki zaman keşmine eý bolmagyny we onuň ýaşaýyş üçin ähli amatlykları özüne jemleýän şäher hökümine derejesini puhtalandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günmatar günjegine tarap ugraldy. Arkadaşly serdarymyz goşuçary belentlikden bizimiň etrawynyň çäginde gurulan dürli maksatly binalary, häzirki zaman talaplaryna laýyklykda gurulan ýaşaýyş çaý toplumlaryny synlady. Bu görnüşler ýurdumyzyň baş şekerine alınıp barýan işleriň, gurulşyklaryň himme taraplaryň esasy ýola goýulanyny görkezýär. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän bir binalaryň gurulşygyna alymyň ýokary gadananlary, öýsen tejribeler utgaşdyrly. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tarşygy esasynda alınıp barýan gurulşyk işleriniň häzirki zamanyň öýsen talaplaryna doly laýyk gelmegini üpçün edýär. Ak mermerli Aşgabatyň günmatar tarapynda gurulan ýaşaýyş toplumlary, aýratynda gurtly we köşi ýaşaýyş toplumlarynyň çägine
ähli amatlyklary özüne jemleýän ýaşaýyş çaýlary bilen bir katarda durmuş ulgamna degişli urduş tesgalaryň bina edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Goşuçary belentlikden bükünjekde ýaýlandyrylan gurulşyk işleriniň gerimi hassa aýdyn görünýär. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerine we paýtagtymyzda alınıp barýan gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpsünedilmegi ornuny zerur tagallar edilýär. Ähli meýilleşdirilen gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpsünetmek, gurulşyklary belirlenen möhletlerde tamamlamak meseleleri iýdigderli güdükçülükde saklanýar. Sonra hormatly prezidentimiz uçuşy tamamlap, paýtagtymyzyň Arçavil şaýyolunyň we Andalip köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän köp dolukly awtomobil köprüsiniň ýanyna Aşgabatyň sazyşky ötüşini öz içine alýan we gurulşygy meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaryň ýerleşik ýerlerine başlanylan şekil tassamlar bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz paýtagtymyzyň bu künjegine ýerleşýän köprüýiniň öz bolşy aýratynlyklaryny, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny, köprüýiniň bizik daşlar bilen ýerine getirilen şekillerini synlady. Bu ýerde döredilen göýek doluklar we ışıklanış ulgonlar ýol ulak düzümine degişli desganyň öz bolşy bizik aýratynlyklary bilen bir bitigi sazyşygy emele getirýär. Aşgabat ýötüşiň täze binetliklerini tarap bidik wady bilen anamly gadam urýar. Paýtagtymyzda amala aşyrylýan şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynda innowasion we sanly tehnologiýalar işin gulanýar. Bolsa ýurdumyzyň bolşy ýaly paýtagtymyzyň durmuş ykdysat taýdan okgunly üsýanyny görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilýän giň göçürül tassamalar paýtagtymyzyň halkary ähmiýetli işewur duşuklaryň we dürli çäreleriň geçirilýän merkezi hökümindäki derejesini pugtalandyrýar. İlki bilen bir ýerde görkezilýän tassamalaryň aýratynlyklary, şäheriň çäklerine gurulmagy meýilleşdirilýän binalar barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pirçekow gatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň ulal beren taşyklana laýyklykda paýtagtymyzyň çäklerine ýerleşýän awtomobil köpürleri, olaryň aýratynlyklary, şeýlegem köpürleriň ýerasty bizik işleriniň görnüşleri we urduş tesgalary döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada gatabat berdi. Görkezilýän tassamalaryň ataryna paýtagtymyzyň günorta künjegine ýerleşýän baş baýdak meýdançasy, onuň durkuny täzelemek boýunça teklif edilýän meýilnamalar, bizisganyň ýanyşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak we onuň çägini giňeltmek boýunça bir näçe şekil tassamalary we çyzgylar bar. Şeýlegem paýtagtymyzyň günorta künjegine Köpetdaň etegindäki öz bolşy belentlikde gurulan Magtymly Pragynyň ýadygarlygyna alınıp barýan awadanlaşdyryş işleri bu arada döwlet başçylygymyzyň ulal beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hem gatabat berildi. Bellençýäli ýadygaryň gurulşygyna we onuň awadanlaşdyryş işlerine ýazyrky zaman gurulşyk terişleri, ýokary hilli mermer daşlary netijeli ulanýar. Ýazyrky döwürde sazyşky ötüş ýoluna düşen paýtagtymyzda dürli maksatly desgalaryň gurulşygyna mühim ähmiýet berilýär. Şunda şäheriň ekologik ýagdaýyny saklamak mühim talap höküminde kepitlenildi. Vice-premier hatabatyň başyna Aşgabatyň bitarap Türkmenistan şaýyolunyň Günmatar tarapyndan gurulmagy meýilleşdirilýän fiilgähiň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary we teklif edilýän desgalaryň görnüşleri barada maglumat berdi. Bellençýäli fiilgäh toplumyny ula adamlaryň we çağalaryň wagtlaryny şadýan hemde gyzykly geçirmekler üçin ähli zerur şertler dörediler. Onu çağalar we ýetkinjekler çeperçilik merkezi, ýapyk görnüşli elektron oýunlar binasy, attraksionlar dolagy, çaýxanalar we restoranlar kerek eder. Şol wagtyň özünde bir ýerde çağalar üçin ýetlenlen dürli oýun merkezleri, meýdançalar, velosiped ýodalary bolar. Fiilgähiň tuğçu durumlary onuň desgalary bilen bir bitigi sazyşygy emele getirer. Täze fiilgäh Türkmenistanyň Bagtyar çağalyň ýurt hökümindäki derejesini berkidip, ol maşgala bolup din jalmagy halaýanlaryň tüýgüli künjegine urlar. Paýtagtymyzyň Gurban Sultan Aji şaýyolunyň ornuny ýazyrky zaman desgalarynyň we durmuş maksatly binalaryň gurulşygy meýilleşdirilýär. Hatabatyň başyna bir ýerde gurulmagy gödüň ötülýän ýazyrky zaman ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki urduş desgalaryň şekil tassamalary, olaryň ýerleşdirijek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Bir ýerde 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň jemi 18-si, 2 gatly dükanlaryň 2-si, 720 orunluk mektep, 320 orunluk çağalar bagy, awtodrorgalar, sport meýdançalary bina ediler. Munyň özi paýtagtymda toplumlaryň ösdürmegiň we şäherçilik maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrylýanlygynyň nowatdaky beýanly urlar. Şeýlegem gurtly ýaşaýyş toplumy Gurban Sultan Aji şaýyolunyň uğru bilen Günmatarlygyna tarap uzalyp gider.
şol bir wagtyň özünde Aşgabat şeheriniň çäginde ýerleşýän agaç gurnuwlarynyň ibaret bolan ýaşaýyş jaýlarynyň ornuny täze häzirki zaman ýokary amatlyg bolan ýaşaýyş jaýlaryny gurmak meýilleşdirilýär. Bu ýerde döwlet başçylygynyň garamagyna paýtagtymyzyň Mäet Köýtäýew köçesiniň ornuny gurulmagy teklip edilýän ýaşaýyş jaýlarynyň şekil tasdamalar görkezildi. Mundan başga da ýurdumyzyň baş şäheriniň çäginde ýerasty suwlaryň derejesini peteltmek hemde lagym we ýagyn suwlaryny aktarjy ýerasty wekeş ulgamlarynyň tasdamalary barada gurrun berildi. Hormat prezidentime de görkezilen tasdamalar bilen tanışyp, olaryň häzirki döwrüň ruhuny we ak mermerli paýtagtymyzyň okgunly özüşine kybap gelmelidigine ünsçekdi. Şunda gurulýan dürli maksatly deskalar şäheriň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sadaşygy emele getirmelidir. Olarda ýokary hil derejesiniň üpse edilmegi we binalaryň uzak möhletden geljegi nazarlamagy möhüm talap bolup durýar. Döwlet başçylygy bu barada aýtmak bilen ähli gurulýan deskalaryň bedek aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu gurda degişi ýolbaşçylara anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Epezow paýtagtymyzda gurulmagy meýilleşdirilýän taglyk goruşlugyna degişli deskalar toplamlary barada hatabat berdi. Belenşiýaly paýtagtymyzda Aşgabat şäherinde halkara pediatriýa merkeziniň gurulşy meýilleşdirilýär. Halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň düzüminde gurulajak 160 orunluk bir merkezde ýokary hilli we dünýä ünlerine dolu laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlary ýola goýular. Şeýlekem paýtagtymyzyň köşi ýaşaýyş toplamyna gurulmagy meýilleşdirilýän stomatologiýa merkezi barada hatabat berildi. Merkezde agyl boşlugynyň keselleriniň öňüni almak, ýerki döwürde anyklamak we bejergi işlerini geçirmek hyzmatlary ýola goýular. Vice-premier Aşgabatda gurulmagy meýilleşdirilýän 500 orunluk halkara onkologiýa ilmi klinika merkezini çoğunly ýaşaýyş toplamynyň çäginde ýerleşdirmegiň güdümli tutulýanlygy barada hatabat berdi. Belenşiýaly bir merkeziň gurulşy boýunça aglan edilen halkara bäsişiniň jemleri ýakyn wagtda jemlenler we ýeňiji kesgitlener. Hormat prezidentime de soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerinde hemde ak mermerli Aşgabatda üýe bolşy şäher gurşawynyň döredilýänini, burada degişli tasdamalaryň durumça geçirilýänini bellep, onuň çäklerine saglyk goruşlugyna degişli tasdamalaryň üstünlikli durumça geçirilýänini aýtdy. Şunda saglyk goruşlugyna degişli deskalaryň gurulşyklarynyň tasdamalary taýýarlananda häzirki zamanyň öten tejribesinden ugralmalar we gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpse edilmegine, merkezleriň häzirki zaman görkezlerine laýyk derejede injamlaşdyrylmagyna möhüm üns berilmelidir diýip döwlet başçymyz belledi. We burada ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli çözülmegi ornuny ähli taraplaryň tagalla edilmeligini aýdyp, degişli görkezmeler berdi. Arkadagly serdarymyz ýurdumyzyň saglyk goruşlugyna ýylaty edilýän hyzmatlaryň ýokary hil derejesine çykmagyna möhüm ähmiýeti bolan halkara pediatriýa merkeziniň we stomatologiýa merkeziniň binalaryny gurmak boýunça halkara bäsişigini iglan etmegi taşyrdy. Şeýlekem hormat prezidentimiz Niýazabadyňky Bejerş maslahat beriş merkeziniň täze döwrewap binalar toplamyny gurmagy hemde Murat Garreýewadyňky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň ýeneniň we çağanyň taglygyny goraş okuw ilmi merkeziniň täze döwrewap binalar toplamyny gurmak boýunça işleri öwrenmegi we degişli teklipleri taýýarlamagy taşyrdy. Bu merkezler gelecekde Murat Garreýewadyňky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň binýadyna bolup, olarda kafedralary ýerleşdirmek, taliplere bilim bermek we lukmanlaryň diplomdan soňky kämilleşdiriş okuwlaryny guramak, tejribe okuwlaryny geçirmek meýilleşdirilýär. Bu ýerde adamlaryň taglygyny goramak boýunça ýokary netijeli lukmançylyk hyzmatlary ýola goýular. Döwlet başçylygynyň belleşýäli bu urda alınıp balyan işleriň ähli tapgyrlary bir gözegçilikde saklanmalylar. Dünýäniň owadan hemde ýaşamak üçin has amatly şäherleriň bir ýökümindäki orny barka pugtulandyrýan paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýan we halkymyzyň durmuş derejesiniň hasy gowlanmagyna möhüm ähmiýeti bolan binalaryň gurulşygyna ýokary hilli gurulşyk ferişdeleriniň ulanmagy, işleriň täsir tehnologiýa taýyna ýola goýulmagy möhüm talap bolup durýar. Tebigi we şäher gurşawynyň taýdaşyk goşmagy, ýaşyl dowlaklaryň döredilmegi, paýtagtymyzyň ekologiýa abadançylygyny, adamlaryň ýaşamagy, oňoýly din jarmak üçin berүү şertleriň döredilmegi bilen bir katarda taryhda üçmejik ýyl goýan şahsiýetleri hatyralamak meselelerine ören jogapkärçilikli hemde toplamlaryň esasy çemeleşilmelidir diýip döwlet başçylygy belledi. Bu wagtda degişli ýolbaşçylara bir näçe anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýöňde goýulan möhüm wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip birden ugrady.
Ministrler Kabinetinin yanına Ulaw we Kommunikasiyalar Agentliginin guramagyny hoşalyk maksady geçirildi. Ol awaza milli siýasatçylyk zowlagyny üstünlükli geçirilen deňdeş galgaty bolmadyk üstüp barýan döwletleriň ulaw ministrleriniň derejesindäki halkara maksadyny aşandy. Hoşalyk maksadyna edilen çykyşlarda forumyň ähmiýeti bellenildi. Foruma gatnaşylan uly düzümi ýurtymyzda uly hormat goýulýandygynyň, onuň uly ulgamyna ählimim hyzmatdaşy goşýan goşandynyň ikrar edilýändiginiň nobatdaky aýdyň suwtnamasyna urilip, häzirki wagtda uly ulgamynyň eşiniň tutuş dünýä boýunça dekeldelýändigini nyktyp, halkara bileşeniň çartlyk bilen maýy goýumlaryny, tehnologiýalar hemde tehnika kömegi gönükdirilmeligini we durnukly uly üçin kuwatly putulandyrylmalygy bellenilip, bu kömek ikinci nobatda deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlara berilmeliler. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň hemde ösüaşar döwletleriň uly ara baglanşygyny öpçün etmek üçin döwrewap uly düzümini döretmek boýunça ýere täzemleri durmuşa geçirmek wajypdygyny halkara maslahatyny aýratyn üns berildi diýip maslahatda bellenildi. Çykyşlarda bellenşäli uly ulgamy dünýä hojalygynyň möhüm pudaklarynyň biri bolmak bilen önümçilik we ýylaty ýerleşdirmekde oňyň geografik we düzümleýin öňe gidişliklere zähmet öndürçülüğünün yokurlanmagyna, ýylatyň hal ýagdaýynyň hasam gowlanmagyna ýardam edýäp, uly gatnawlary ykdysadyýet üçin zerur bolan ulgamlaryň durnuklylygyň we ykdysat taýdan netijeleriniň esasy şerti bolup durýar. Duşa gatnaşylar hyzmatdaşyň bu görnüşiniň netijeli häsiýete eýedigini bellep, dialogy ýygdarly esasy dowam etmeň möhümdigini nyktadylar. Hoşalyk maslahatynyň ahyryna şular ýaly halkara çärelen gurulmagyna döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly serdarmyda alkyş hemde hoşalyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň kardeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramoklaryny, halkymyzyň watansöýçilik, zähmetsoýerlik, edermenlik häsiýetleri ýaşlamyza ýol ýörelgüdir atly maslahat geçirilip, ol Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyzyň hemde milli geňeşiniň meclisiniň başlygynyň döwlet serhet gulunyň ýanaky Harwy hukuk goraja edaralaryň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşmaklaryna hemde ol ýerde gulluk borjyny ýerine ýetirýän çağırış boýunça harby gullukçylar bilen bolan duşuklaryna bagşlandy. Gahrman Arkadamyzyň ak pata bermegine açylyp ulanmaga berilen medeni durmuş maksatly binalar garaşdy. Hemişilik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň nurany keşfine öz bolşy uskun şaýýa hemde ýurdumyzda gadalýan ösüşleriň beýany urilýar. Bagtyar raýatlarymyza gowunaja hyzmat edýän Daşawur şpahanasym şolaryň biridir. Häzirki Tomus günlerini zähmet ruksatyna çykan adamlar şpahanada ýokary derejede diňjalýarlar hemde saglygyny dikeldiýärler. Daşawur şpahanasy ýylyň bütün dowamyna bagtyar raýatlarymyza gowunaja hyzmat edýär. Bu ýerde dünýäniň iň kämil saglygy goraşganda keseleriň öňüne alyş enjamlary oturdurly. Şunuň ýaly şpahanalaryň ýurdumyzda enşemesi bar. Daşawur şpahanasy özüniň ählamatlyklary bilen olaryň üstüne ýetirdi. 4,5 hektar meýdany eýleýän şpahananyň döwrewa binasy 3 gatdan ibarat bolup, ol döwrüň iň kämil lukmançylyk enjamlary üçin edilendir. Şpahanada esasy bejaş usullary 1250 metr çoňlukdan çykarylan 54-57 derejeli gazgynlykdaky mineral suw arkaly amalaşdyrylýar. Bu ýerde saglyklaryny gowlandyrmak istegi bildirýän adamlaryň hatalary barhartýar. Ägirki dowam edýän Tomus mögsümine zähmet ruhsatyna çykan durly kärdäki hemde durly ýaşdaky raýatlarymyz bu şpahanada diňjalýarlar. Şonuň bilen birlikde saglyklaryny dikeldiýärler. Şpahananyň töweregine amatly şertleriň döredilen ýerleri adamlaryň diňjalşyklarynyň has gowunaja bolmagyny üçin edýär. Şpahananyň esas artykmaçlygy bu ýerde saglygyny bejertmek hem diňjalmak üçin ähli şertleriň gözüne tutulanmagyny baratdyr. Bu orta adamlaryň şu ýere gelmäge bolan istekleriniň ýygydyly artmagyny üçin edýär. Şpahananyň bejerşdigi ýer asty suwlaryň bölünş topar boýunça himiki düdümüň esas aýratynlyklaryna laýyklykda ýod bromly mineral suw hasaplanýar. Ol bolsa durly keselleri bejermäge hemde öňüne almaga gönükdirilen bejergileriň esasyny kesgitleýär. Ýagny bir ýerde guragry, bilagry, duz bogunlarynyň agyrlary, şeýle-de hereket dayanç ulgamlarynaky agyrlary, nerv, deri, demarş ýollarynaky agyrlaryny we başga da bir näçe keselleriň görnüşlerini bejermeklige dol mümkinçilikleri bar.
Şipahanada Gahraman Arkadağımyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly almy ensiklopedik kitabyna melhemlik käseti beýan edilýän kelenli Türkmen sehrasyna bitýän dermanyk ösümliklerden melhem şaýlaryň durly görnüşleri taýýarlanyp adamlara ködürlenýär. Şipahananyň bezeriş bölümine parafin, azakrit hemde palçyk bilen bezeriş, magneterapiýa hemde iňneler bilen bezeriş, ultra ýokary tolkunly tok bilen bezeriş, suwasy owqalama, dermanyk ösümliklerden taýýarlanýan erginler, suwasy oňuruga çekici enzam bilen bezeriş, şökleli wanalar hemde beýleki bezeriş usullary amala asyrlýar. Oň üçin bir ýerde ornaşdyrylan kämil enzamlaryň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Şipahanada bir wada adamlaryň 200 diň jalyp şipa tapyp bilýärler. Olara zerur bolan ähli şertler hemde mümkinçilikler döredilendir. Bir ýerde oturdulan enzamlaryň ählisi dünýäniň öňünde waji kompaniýalaryny öňürlen iň häzirki zaman häsiýetlerden tapatlanýar. Şonuň üçin şipahananyň insan saglygyny gorap saklamakdaky keseleriň öňüne almakdaky hyzmatlary diýsen ular. Hormatly prezidentimiň ýurdumyda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünlüğün maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler häzir ýurdumyzda barha üstünliklere wetlenýär. Gazanylýan zähmet ýeňişlerine adamlaryň belent ruhy aýdyň duýulýar. Munyň öňünde güneşli ýarmyzda adam maradaky aradanyň ähli zatdan ýokary goýulýanynyň netijesidir. Munyň öňünde döwletimizde öňe sürülýän işleriň halkymyz tarapyndan doly gonulýanynyň futnamasydyr. Şol ösüşler raýatlaryň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilen ösüşlerdir. Hawa bugün şol şipahanasy adamlaryň höwesilen gelýän ýerine urly. Halkymyzda asuda awadan durmuşda ýaşadýan arka dagly serdarymyň adyna aýdylýan alkyşlylar ýürekleriň töründen çykýar. Bu osa halkyň arka dagly zamanasyna da ýurdumyň bagtyar raýatlarynyň täze sepetleri tarap berk ynam bilen gadam urmaklaryna ýardam berýär. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Recep Bagdalowul Taşow şipahanasyna dinçanma hemde taglymdy keltmek üçin geldim. Berde ähli şertler döredilen. Hem güler ýüzlü lukmanlar bar. Bizi güler ýüzlen garşyladylar, mehirli. Bu ýerde lukmanlar bize gowy bejergi berýärler. Bu ýerde bejer almak üçin ähli şertler döredilen. Şeýle döwrep şipahanalary ähli welaýatlarda gurulan. Hem raýatlarda inçalýarlar. Taglyklaryny dikeltýärler. Şeýle şipahanalary gurduryp beren Gahraman Arkadağymda köp sag bolsun, aýtjan sag bolsun. Ýurdumyzda adam taglyk hakyny aladalar ilkinji nobatda durýar. Şeýle aladalar üçin hormatly prezidentimize Arkadağly terdarymyza köp sag bolsun aýtjaz. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, işrowatsy bolsun. Men Taşow şäheriniň ýaşaýjysy Aynur Yusupowa. Ösüşli, özgörşli diýarymyzyň her bir gün toylara weslenýär, bayramlara weslenýär. Arkadagly serdarymyzyň, Gahraman Arkadağymyzyň saýasynda bugünkü günne ýurdumyzyň ykdysadyýetine, medeniýetine, bilimde, saglykda uly ösüşlere, belen sepkitlere eýe bolýar. Gahraman Arkadağymyzyň, Arkadagly serdarymyzyň saýasynda biziň welaýatlarymyzyň ähli künjeklerini, raýatlarymyzyň özleriniň saglyklaryny berkitmek üçin ähli amatly şertleri bolan şipahanalar hereket edýär. Arkadagly serdarymyz raýatlarymyzyň saglygyny ýurt baýlygyna deňeýär. Bizim rahmet ruhsadyna wagtymyz bir saglygymyzy berkitmek üçin geldik. Şipahanada lukmanlarymyzyň edýän hyzmatlary diýsen bir ýokary derejede öz bejergilerimizi almak üçin bir ähli şertler döredilen. Elbetde bulanmalsa hormatly prezidentimiziň Arkadagly serdarymyzyň öz il halky ýurdu barada edýän aladasydygynyň aýdyň misaly. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren, Arkadağymyzyň ak ýolu bilen aýdyň gelejege sary alyp barýan Arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar, janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan tutumly işleri elmydama üstünliklere weslensin. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 23 awgustda saat 20-den 24 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışaram.
Balkan welatyny adbulut hava bol günni ordan teleskontu 9-14 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 21-26 gradus, gündüzüne 30-35 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welatyny açyk hawa bolup Edimrat günni ordan teleskontu 8-13 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Mar welatyny açyk hawa bolup Edimrat günni ordan teleskontu 9-14 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Leva welatyna da açyk hawa bolup Edimrat günni ordan teleskontu 8-13 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Daşol welatyny adbulut hawa bolup Edimrat günni ordan teleskontu 7-12 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup Edimrat günni ordan teleskontu 8-10 metre yetýän şemal ökser. Hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzüne 31-33 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 24-nä magnet hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, Tomuz basynyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, basynyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik, araççylyk tertip tüzümlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ileşir. Bular berja etseňiz, ýeriň istenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşeriň özüne bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağ olun adamlar.